Nesip bolsun. Azatjan. Azatjan Balkan iline hoş gördük. Balkan ili hormatym uly Allajan. Hoca men Balkan ilini gowy görýän. Men näme üçin üç ýyllap çeleken işleýän adamlar men gowy görýän. Şonuň üçin ara duz çöregini iýdim-de. Ýöne Juma gepleme. Ýok, bir zaman Görýäňmi gyz bere gelýän bolýan sylanýan oglanlara bir bedre palawy, bir tabak palawy. Ýalyň özi belli. Ömrüň uzak bolsun. Indi Gyz berýän men. Bir goýun, bir goýun bolýarmy? Bir goýun bilen gyz alyp gidýär. Daway geçsin. Al istir gözüň gowy diýşeň gowy. Ha, ha, ha. Ha, näme etmeli şeýlemi? Ha. Daway eller emekçi. Ha oğlum biz gittik ýör. Baryň, baryň. Baryň. Ani yzyndan bir bedre suw goýberiň. Başarıly bolup gelýärmi bu? Bilenok özüniň özüni oturanyny. Billä billä gör kamera işleýär. Geçen gezek tort beremde-de şeýtdi. Gowumy ýagdaýlaryňyz? Aga gör kamera işleýäňä ýa bilmän haýdap gelýä diýip otyrdym. Hawa haýdap aý. Dostlar salowmalikim. Giç ýagşy diýmelimi ýa ertiriň haýyrly bolsun diýmeli. Hawa, ýöne nesip edenden Balkanabada geldik. Enşalla Ýakup janyň toýuna. Ýakup jan toýlar gutly bolsun. Sag bol agam. Sag bol agam taryh gaty. Janyň sag bol. Sag bol. Enşalla toýuň gowusy bolar. Ertirem Türkmenbaşa Birigem dawşagym be. Hoja. Nesip bolsa. Indi size sorag berdim bolyn. Diňe her hili kommentariýa gelýär-de. Şu wagtam bolyn. Içinde maňa düzediş berip ýazýanam bar. Maňa hiç hili düzediş zat gerek däl-de ýöne men pikirimi paýlaşýan. Göresiň gelmese geçirip goýbermeli-dä muny kyn zat ýok. Aradadam konsertde men şeýle sorag berdim-de, erkek adamyň ýüregine näçe sany zenan ýerleşýär diýdim welin, her kim bir zat diýip jogap berýär. Biri aýaly diýýär, menem senden başga näme aýal ýokmy diýýän. Ýa biri ejesi diýýär, menem ejesinden başga näme aýal ýokmy, gyzy bar, dogany bar diýip. Jogabyny agyzlaryna salyp berip otyrynam welin, dogry, dogry görnüşinem aýtýarlar şoň. Menem şo pikirde galýaňmy diýen, ýok diýip pikirini üýtgetýär-de. Şoň üçin halkyň arasynda gezip ýörseň, her hili adama gabat gelýäň diýjek bolýan-da. Şu wagtam men sizden bir zady öwrenmek üçin ýa size bir zat öwretmek üçin giremok TikToka. Ýöne Öz muşdaklam men gowy görýän adamlar bilen pikir alyşasym gelýär. Şu wagt kommentariýalaryňy okuýan köpüsi gülkünç gülkünç kommentariýadam ýazýar. Şony okasym jogap beresim gelýär ýöne wagtym azrak çäkli bolýar dämi. Şu gün meň dynç günüm şoň üçinem ine tiktogyň öňünde otyryn şu wagt. Ertirem Mara gidip barýas. Nesip edenden 30 31 bir ikisi Maryda konsert berýäs. Kommentariýalaryňyzy okap men hemmesinedem jogap berjekdirin. Ýöne bolgusyz kommentariýa ýazýan adamy udalit edip goýberýändirin, şony aýdaýyn, bloga salyp goýberýändirin. Gowy kommentariýa ýazmasaňam bir gezek. Göwnüme degdiňiz boldy. Bloga salýandyr. Şony aýdaýyn. Özüm allamany halamok, owadan gürlemäni halamok. Halamaýan zatlammy başga biriniň özüm göwnüne degesim gelenok. Menem öz göwnüme-de degdiresimem gelenok. Isläňokmy geçirip goýber. Şeýlemi? Şeýle gowy-gowy kommentariýa ýazýan adamlar bar. Düýn biri ýazypdyr. Aýdaýyn-da dogry zady. Iki aýalym bar, dört sany çagam bar. Öýümem ýok, maşynymam ýok. Pulumam ýok, ýöne meň problemam ýok. Men şeýle bagtly diýipdir. Dogry aýtýar. Her kim bagty bir zatda görýär. Aslynda bagtly ýaşamak üçin, gowy ýaşamak üçin näme bolmaly? Agzyňdan çykýan sözem owadan bolmaly diýýär. Şonda ýüregiňem owadan bolýar diýýär. Geliň owadan bolalyň bir-birimiziň göwnümize degmäliň. Meň mähriban muşdaklarym. Şu wagt TikTokda biri ýazypdyr-da, Amal gelneje şu gün meň oglumyň doglan güni. Siz ýaly artistler biziň doglan doglan günümizi gutlasa biz üçin uly bagt diýipdir. TikTogyna girip gördüm welin özä jüýje diýip girýän eken ýöne ady Bahar ekeni. Baharjan ogluň doglan güni gutly bolsun ömrem uzak bolsun janam sag bolsun saňa ýürekdeş çaga bolsun geljekde bagtly bolsun jany sag ömri uzak başyňyzam dik bolsun ogluň doglan günem gutly bolsun. Güljen haçan täze ýyl ýetip gelýär diýdi. Täze ýyl barada diýdi. Meniň-ä ömrüme ýalňyz diýdi. Ömrüme ýalňyz bir zat ýazsana diýip, suratlandyryp aýtdygy. Menem muňa bara gözüm goşa bilen gar ýagdy. Mä gürleşip otyryn welin, aýnadan seretdim ol bir titräp ýekeje guş bar-a, ýolkada otyr. Arçaň üstünde. Şo wagt ýalňyz bilbil diýip bu-da men ýalňyz, men hakynda goşgy ýazýar-da. Şo wagt şo ýolkaň üstünde, arçaň üstünde ýekeje bilbiljikmi, serçejikmi, ýekeje özi galypdyr, titräp otyr. Şoňa goşgy dörýär-ä. Döredi diýip maňa aýtdyň welin, yzyny aýt indi. Yzy ýadyma düşenok-a. Ýaňky nädipdir diýsene, dolanaýyn diýdim goşgyny alýar. Oňam ikisiniň iň ýürejigini alyp, oňa ýelmäpdir-de, ynha, A gyz, men bir aýdym döretdim, özem şedewr diýýär. Ynha geldi öýe, maşynyň içinde gel diňläli. Monça bolup otyr, diňläp otyryn ony. O goşgynyň içinden ony alypdyr, ondan ony alypdyr. Agy, Dolanaýda ezizim diýdim, o işiň görüpsiň-ä diýdim. Eden etjek, aýdymçy men diýýän. Şeýdibem ynha Dolanaýda ezizim goşgy aýdym döredi. Siz üçin. Kimiňki dolanmadyk bolsa Annagüljan bilen menden sowgat şul aýdymy diňläň widealynda ugradym. Hökman dolanar gidenler. Onuň akly tançana şol aýdym çynmy ýalanmy gowy görýän diýdi. Çynmy? Hä hawa bir wagtda gördüm diýdi men telefonyň başyna çykmansoň bir wagtda gördüm diýdi. Hawa hawa şoň üçin. Ara gözüm klip etdiga ony. Haýaý klibi görerin. Howwa şoň üçin How internet dolanaýdaýa diýdim ikimiz klip çykardyk soň taryha saldyk. Hany şol aýdymy. Şol aýdymy.